Ýüregiň Hudaý bilen bol. Her näçe daryň direň bolsun. He? Eger ýüregiň Hudaý bilen bolsa, Allah ýetirer. Gümen etmän ýerine ýetirer. Enteçik bolsa, bamy çar derse diýip aljak bolup, ýene bir zat aljak bolup, ýok, dur ştada. Wele tagwa ygtyýar etmeli. Tagwa diýerler näme? Tagwa diýerler haramdan gaçmak däl. Tag haramdan gaçmaga her musulmanyň işi ahymy. Tagwa diýerleri ştada bir dogry diýip dur, bir egri diýip dur. Pygamberimiz diýip aýdypdyr-da, El halalu beýin, halala belli zat. Wal haramu beýin, haram-da belli zatda. Mundan gaçmalygyna gürrüň ýok. We beýnehuma umurun muştebihat, arada meňzeş zatlar bar. Biri dogry diýip dur, biri dogry däl diýip dur. Biri fetwa berip dur, biri fetwa bermän dur. Pygamber feçtenibu şundan göwräňi çekiň diýipdir. O haramdan gaçmalyga gürrüň ýok ahy. Ozam meger şu tagwa ygtyýar etseň, Allah seň gümän etmeýänden işini dogrular. We men ýettekilla, her kimiki Allahdan gorksa, tagwa diýerler şindi. Allahdan gorkmaklyk diýer şi. Arada meňzeş zatlar bar, şindi göwräni çekmeli. We men ýettekilla, her bir erkek zenanyki Allahdan gorksa, yej'al lehu mahraja, Allah şoňa öz bir ýol tapjak. We ýerzukhu min haýtu la ýahtesib, gümän etmeýän ýerinden Allah men berjek diýip dursun. Sahaba gelýär zenana, Ýa Resulallah, oglum esir boldy diýip. Oglum esir boldy, kafirlaryň eline düşüwdi. Näme edeýin? Isbiri diýdi diýýär. Sabr et diýdi. Sen gyk-çyk etme, muşkilat gelipdir. Sabr et diýdi. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Şuny kän oky diýdi. Zenany gitýär, şuny kän okyýar. Ýoly kim açýar? Allah açýar-da. Ol oglan esir, bir gaflet gelýär duşmanlara, zyndana salyp goýupdyrlar ýaňky, zyndana. Bir gaflet gelýär, bir homrak, bir öz eleğini açyp, Bir ala daň bilen 4000 däne goýunlar maňa kesip alyp gaýdyp durarlar. Alyp geldi Medine. Ýa Resulallah şeýle şeýle boldy diýdi. Kafirleň maly musulmanlar jeňde halal-da. Eger sabr etseň, rahe Huda diri zutdar, suhtasuz nadar. Hetmin Allah dogrular ha. Ýene şimdi biraz sabr etmeli. Hemme sebäpler Allaň elinde. Oglan uşagymyza şuny öwredeýli. Gapyňa biri bir zat getirýär. Haýsy bir muşkiliň bolsun. Saňa getirýärler, eliňe bir zat berýärler. Seň işiňe bar ahym bogala maruf, dogrulamana adam tapylýar. Muamala ýene bir zada saňa sebäp tapylýar. Şonda oglan uşaga şuny düşündirmeli. Getirýärler gapydan biri hamana mysal berende gapydan biri bir zat getirýär. Hawa. Oglanjyk sorýar, däde kim berdi? Kim berdi? Ogul, beren-ä Alla, getirip beren palany ýöne. Şu oglanlar şuny düşündirmeli. Berýän kim? Berýän Alla berýär şuny. O gö palany getirip beripdir saňa. Ol hiç zat däl ýa. O gadym derýada işleýär-hä, pukge şundan derýa işleýärdi gadym. Oma islami diýip bir zatlar bar, aşak bakan, şony çekýär. Çekýän, dolaýan da bir zat gelýär. Eý, näçe düşdi? Ha, näçe geldi? O men ýandakylar diýen şunuň üçin näçe berdi diýen ýok diýende. Näçe geldi? Näçe düşdi? Näçe berdi diýen ýok arasynda. Gara gaýgylar şu gözde, bu etekde. Baba, Şu etekdäkini ki Allahdan başga kimiň habary bar? Näçe kim berdi diýip aýtsana şoňa. Näçe berdi diýen ýokmy täsbana? Diňe Allah berýär musulman dogan.